Sen kim? Nereden? Cennet. Blogger diýerler, men blogger däl. Bayramaldan Mardan. İstanbul'da ne iş yapıyorsun? Sevdagar. 1,5 milyon bäri. Komersant mı? Komersant o ýa internet üzerinden. İnternetten sumka, pijama, duhi satýan. Köp gımmat satayım. Köp gymmat däl. Ýöne gazancym bar, gymmat däl ýöne. Şu atky satyjylara göre uygun satýan. Ýani amatly. Näçe kazanıyor? Hepdelikmi, aýlykmy? Günlük. Günlük ütköýe. Mysal üçin bir günde 10 000 TL kazanan wagtym bolýar, bir günde 5 000 TL kazanan wagtym bolýar. Ütkäp duran ürünler näle tanıtýan şoňa göre. Ortalama. Ayına näçe kazanıyor? Soňky 4-5 ay aýda hasaplasam 30 000, 50 000 arkaň kazanýan. Ama ýetdiň 3-4 aýyň içinde ýani. Aýlyk. Ciro Lira mı? yükseldi. Dolar. Lira. Dolar ente geçen. Yok. Türkiye'de satışlar hemmesi lira olan son lira. Instagram storieslarında, TikTok videolarında öğren köp Türk sözlerini kullanıyor. Näme üçin? Näme üçin diýişim ýaly meniň müşterilerimiň hemmesi Türk bolan üçin we müşterilerim meni patpisat etdiler. Zaten iş sahipamda da diňe özüm takip etdim we jigemi takip etdim. Olar meni sahipam görüp hemme kişi maýaly. Türkmençe gürlemde hiç kim düşündik näme diýen aýdaý bize de diýe. Bizim öz türkmenlerimiz şu köpüsü berdi we meni takip etdi. Türkçe düşünýärler. Şoň üçin Türkçe gürlemäne karar verdim. Ýöne arasynda türkmençe de gürleýän. Türkmen diline unutmak mı? Unutamak. Yadımda. Ýadymda. Ýöne käwat gürlemde arasynda türkmençe de gürläp goýberen. Bir söz diýjek bolsam ýatdan çykýar türkmençesi, türkçeleýän. Türk diline düşünmeyen Türkmenler ne yapıştırmalı? Beni patpisat etmeliler. Sen kazancım berdi. Berden ekmek yiyorum. Berden çörek yiyen. Şoň üçin de mecbur ýagdaýda türk diline gürleýän. Yegidin var mı? Yok. Ne yapışın? İslamok. Sen İslam'ı. Men İslamok. Ne yapışın? Maňa ora biri yok diýeli. Bir stop olsa bolýar mısın? Men düşünjem biraz ütköşüp başkalarına göre. Şoň üçin de maňa arasynda heyt geldi. Ne bir süt köşk? Näme ütköşük? Eger men birle gürleşjek bolsam, men gowy kazanyp oturan adam, men gowy kazanýan tijaretden menden üstün bolmaly. Senden köp kazanmalı. Menden köp kazanmaly. Misal için sen gününe 10 000 lira kazanyan bolsan, o 10 000 100 lira kazanmalı. Yani 100 000 lira bolmasyn da menem her gezek günlük 10 000 TL kazanyp beren adam däl ýöne soňky 3-4 ay işlerim gowy gidip başlady. Soňky wagtlar gowy kazanyp başladym. Belki bir gün bir duraram bilemok men şu wagt oňa zat diýip mümkin. Hudaýa şükür şu wagt gowy. Eger biri menle gürleşjek bolsa menden gowy bolmaly ýa-da ýöne maşinam bolmaly. Maşin meniň üçin önemli, wajyp. Sende var mı? Mende Maşin. yok inşallah bir seneye olacak. Olur. İşler böyle giderse. Şoňa pul toplaýar. Şoňa toplayan hem kendi öz markamı çıkarmaya çalışan. Öz marka maşynyňy. Yok marka däl, marka maşin däl. İhracat diyelim. İhracat demek yani eşik uğrundan bir zat çıkaracak bolan. Şoňa pul ýygnaýan ilki bilen. Karşı men sorularımı görüp seni bıdıknavit ettim ben. Seni milli köyüp merş çıkaracak olan. Neyse historiýany görmedim. İdeyamı ya bir yerden alıpsın. Ýöne sen çıkaracak bolan zadyň näme uğrundan? Unisex futbolka. Unisex. Menki diňe gyzlara değişli zat. Çıkaracak olan zadyň futbolka bolsa menki pijama. Pijama takımı. Yaş gyzlar üçin. Bol fikir. Son pijamam giyip nereye çıkmalı olur? Nire çıksın öýde yatarlar. Pijama daşar çıkylýan pijama bilen. Çıkmayacak olsam 38 347 bar bilenmiş ona. Yo, İstanbul'da dini pijamada yürüyor. yok. Ama kız değil o. Allah. Saygı duyuyorum ne diyeyim.
Oğlanlar için pijama tiken mi? Yok. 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 Bu gıylar için sebebi kız hemişe bir zat alıp durası geliyor da boş duranok. Eline pijaması bar olsa gitsin başka renk pijama al ya. Hanım doğru. Oğlanlara zat satmak kıyın gıylar ansat. Instagram'dan ya TikTok'tan bir zatla kazanyan mı? Instagram'dan bir wagtlar kazanyadım. Nähili kazanyadım? Trendyol işbirliği duydun mu bilmiyorum. Trendyol influencer var. Misal üçün Trendyol'daki ürünleri men özüm alıp giyýärdim. Link paylaşýardym. Maňa şonun komissionu gelýärdi. Misal üçün adamlar gelip men şu linkimden ürün alsa, bir sana adam 2 sana ürün alypdyr. Maňa şo taýdan ürün 100 TL diýelim, maňa şo taýdan gelen pul 20-30 TL. Yani bir günde bir top bir adam alsa, gowy kazançlar etýärdim. Ve en köp bir ayda 6000 TL kazanan wagtym boldy. Ýene şu wagt eýem düşdi, sebäbi Trendyol işbirligi biraz şertlerini ütgetdi. Paylaşamam. Ondan soň konkurslar etýärdim, konkurslardan kazanýardym. Näli konkurs? Yani sponsorlar ýynaýardym. O wagt sahypam gaty aktivdi. Diýärdim şu sahypalara goşulun, size bayrak we pul we dollar we ýa-da telefon we goşulýardylar. Allah hatyran garaç. Normal. Şu wagt şodumda näçe mat bar? Aýtmasam bolmazmy? Aýtsam gowy bolar. Şodumda ede şu wagt 1000 TL'm bar. Şodumda diňe. O da faize koydum. Faizi ne bileyim. Faiz prosentda koymak. Banka yatırdın, Ha, sonra o. her yıl prosent Her ödüyor. ýerde, her gün. Her gün. Evet. Näçe prosent? 24. Eğer bir aydan köp koysan 28% berýär. Belli bir wagt koyup bilende. Endi boy wagt çıkar bilen. En azından bir ay zat durmaly. Koy kenarda. Koy. İşlem pulumu yenem işledi. İşletken aslında köpsü aýtdy haram diýerler ýöne. Bu kynçylykda haram bolsa da mecburiyat edi. Men hem jyýym okutýan. Näme üçin haram? İnternetde şolar ýalyazık. Prosentda pul koymak haram diýär. Bilemek. Birinci gezi işte. Men aýna da koydum. Sen hemme zat gymmat. Haysını saylayan? Söýgi mi ya pul? Pul. Ýöne elbette hani şundan aýdaýyn. Ýöne diňe söýgü dip bolmaz. Söýgü garym doýranok. Pul saýlayan ýöne gowuryan berimde pul bolmaly. Düşündiňmi? Hani pullu bolgum men halen keşfimde biri olmasa o da bolanok. İkisi bir arada bolmaly. Birini gowurmaly men. Gowursam şol adamda ondan soň pulna seretjen. Pulu bamy? Şoňa görä görleşýän. Pulu bolaýmaly. Olmazsa gürleşme. Haladım birini ýöne oğlun ne işlenop, ne bir şey var. Pulsuz, diňe özüň zordan geçindirýär, näme deň olar ýaly oğlany. Söýüp garyn doýranok. Hemme zatda pul rol oýnaýar. Pul wajyp. Pulu bolup, biraz karakteri erwit olsa. O da bolanok. Şoň üçin men söýgülim ýok. Men dört adam isleýän, maňa jor olamam diýe. Sen emini birini tapay. Men diýen ki dört adam ýok. Menem dört bolman bilen. Ýöne hemme kişiň öz isleýän adam şunlar zady var da çizgisi var. Şo bolmaly. Tamam howlup baramok birini tapjak. Bir gün çykar bollar. Ilki başda men halamaly. Karakteri bolmaly, karakteri selagly bolmaly, soň pulu bolmaly. Hemmesi birlikde. Bak, şu wagt mysal üçin sen pulun bar, senle her kim gatnaşmak isleýär. Sen pulun ýok, men başymdan geçen aýdyp berýän. Men pulum bolmayan wagtlary meni dostum gaterwetde kesir etdiler. Sen birini dolarly kesir etdiler. Her kişiden uzak galýardy. Men o günlerem gördüm. Pul gazanmana başladyňa, eýem özüňe gowrun etdi. Indi ol adamlar seninle dost boljak bolýar. Şunun bir wagtlar pulum ýok, otmym hiç kim gatnaşasy gelen okdy. Pul hemme zat şu wagt. Bizim öýümizde kän pul hakynda zat goklar çykýardy. Gatykän. Daýym mamam kän bolýardy goklar. Sen pul ýeten okdy. Şonu şu wagt düşünýän pul hokman ýagdaýda bolmaly.
Şu wagt 66 miňden köprak agzan bar Awa. Instagramda. Şonuň 65 miňi. Näçe manda satyn aldym? Näçe manda satyn aldym diýmeli. Men 41 miňe çenli hemmesi organik, yani hakyky adamlar öler patpisat eden adam. Makul kadäl. 41 miňden soň bir san türk sahypa sponsor boldum, pul verdim. Ondan soň 66 miňe geldi. Sebäbi men işläp oturup hiç ýerde öňküsal aktiv bolup bilemokdum sahypamda. Tagam şu wagt Instagram'da ulanýanma 5 ýyl boldy. Men üçin bu ýan 66 miň köpüs türk zaten. Sen hazır polностью diňe türk auditoriýa üçin işleýän. Hawa, ýene muny diýsem bizimkiler gatty görmesin, men özümizimkilerem halen ýene türkçe düşünýän özümizimkiler bar Türkiýede ýaşaýan. Bir zat paylaşan cennet nerede ettirýän biz ada adres beräý. Cennet men sana şunu uğradan maňa reklam edip beräý. Türkiýedäki agzalarym köp mende. Esasında Türkiýede ýaşaýanlar var mende. Короче, peyda nerede bolsa sen şotaýdy. Diýip bilersiz. Adamlaryň hemmesi şeýle ýöne gynansagyň. Instagram storiesini näçe miň adam izlerleýär? Şu wagt az 4000-4500 käwat hiç zat paylaşmak, bir sançak zat paylaşan 3500, 3800. Ýöne estetik etdiren wagtlarymda 8000, 9000, 10000 çenli görülýärdi. Takip etmeýän adamlar görýärdi we onam has köp. Estetika yüzüňi operasiýa eden wagtym. Ha, Näme? hawa. Näme ütgetdim? Sanaýmy? İlk başta diş bracket koydurdum. O da estetik aýrya. Soň burnumy ettirdim. Soň göz gawaklanma alyrdım. Dodom biraz çeşirtdim. Azajyk eňe getirdim. Kaşlarymam üstüne microblading ettirdim. Transformer meýäse. Diýip bilersiz. Adam özüni nähili bagtly duýan bolsa şonu alyp bolmaly. Sebäbi men öňkü keşfim meni bagtlydan okdy. Ve Instagram'dan bana yaman erwet kommentariýalar gelýärdi. Özüm halam okdum şol wagt. Ve karar verdim ettirmeli. Sebäbi her kim meýem diýýärdi, sen burnuň gowy däl, erkege meňzeýän ýa-da burnuň gyşyk şey diýärdiler. Indi şu adam etdim bol, näme üçin etdim diýärler. Düşünüp bolamak. Ýöne özüm şu wagt bagtly duýan boldy. Häzirki bolşam gönlüňe ýaraýan. Gaty ýaraýa. Öňki bolşam özüňe ýaranok. Yaranokda. Ettirdim biraz hani özümü has gowaryp başladım. Kim bir zat diýse-de men özüm gowaryan, men oň diýen zatlary men üçin bilirdi noktadan gitdi. Gurrun gutardy. Jemi näçe min gitdi? Jem näçe min gitdi? Burnumy ettirem däre arzanly. 7500 TL gitdi. Şu wagt burnumy ettirmek 15000 20000 iň arzany. 7500 demirleme diş bracketlanma 7000 gitdi. Onam taksit ettiripdim. Öý işini işleýän wagtym başlyklam gürleşip berdi. Taksi tu rassroçka. Aha. Ayda belli bir pul ödeýärdim. Göz gawaklanma 3500 TL ettiripdim. Dodomy öz göz gawak üstüne aýyrtyrdyň, näme etdiň şunu? Göz gawaklarym men Türkmenistana wagtym biraz daýuraktym. 63 kilodim, berk geldim. Birden horlandım, 53 kilo boldum ve göz gawaklarym düşdi men. Biraz gawak diýenin şu üstündeki zat mı? O şu düşdü, biraz sallanýardy. Men şonu alyrdım. Kirpiklerden gaşyň arasyndaky ýerde. Ona 3500 ödedik. Dodum, çenem, birim gaşymam öz joramyň kuaförüni etdirdim. Olaram bana amakdy bahana etdiler. Onu aýtmaýyn. Başka hiç yerimde isat ütkedem o. Yok, başka hiç yerimde. Değil mi yüzüm? Adamda iň wajyp zat näme? Nähil ýagdaýda illa bir adam mı yoksam diňe bir erkek mi? Любой islendik adamda. Seýler bolmaly. Уважение. Уважение bolmaly. Her kim, her bir adamyň pikirine sylaman bilýär şu wagtky döwürler. Bir adam bir zat etdim şoňa syla goýman bilen oklar hiç ýagdaýda. Men her ýezek bir adam erwet bir zat desin, men syla goýan hiç bir ýagdaýda erwet kommentariýa ýazmaýan. Ýöne bir zat etdiňe kär adamlar bir-birine erwet zatlar ýazýarlar. Gerekki adamyň öz durmuşy. Men üçin iň gylany zat şoň üçin уважение bitdi. Syla bolmadyk ýerde men ýok. No respect, no cennet. No.
Edileri. Şu wagt daş geçbinde yeni bir zatlar ütgeçekmi? Planda var mı? Ütködesim gelýär. Misal üçün. Bir adam şunu aýdaýyn, estetik etdirjek bolsa öňünden pikirlensin, pullar gidip başlaýar. Sebäbi bir gezek estetik etdirýän adam diňe estetik etdiresi gelýär. Men şu wagt özüm zor bile saklaýan, göz gawaklanmy, indi biraz çekdirmek isleýän şunnaly gaşlarymyň allyrdasyň gelýär. Käbir gyzlar bu halaýa hikaýe selfie çekip gaşyny galdyryp çeker. Şu gaşlarymyň galdyrdasyň gelýär. Sa. Bolly başga desim bilen zat ýok. Ya odanam molal. Belki bir unutturan bilemok. Taýýan bir gezi görkesim. Indi kameraga görkesim. Şu kameraga görkesim. Şunnaly bolsa. Azalar ýasyň. Go boldumy ýa bolana. Men şu belki özüm görüp bilemok, şoň üçin gowy tutýanam däldim biraz. Gaşlarym ýokary kalsyn isleýänne. Çotky yüzüm dursun diýenle. Köp gymmatmy? Onun iki türlüsü var. Biri Fransız askı diye geçiyor. Ol eýem 6 ayda, 3 ayda düşýär gözler. Ol hani bunu belli bir wagtlyk üçin edersiňiz sen. Ýöne bir sany var şakak kerme diye. O bütün yüzüňi alıp çektirip ameliyat bolýan. 15-20 günde özüme gelýän. Ýöne men işte 15-20 gün yatasym gelenok. Men işläp otyrym. Niçe? İşleýsen bolmaýar. Yatmaly diýen janmaly. Daşaryk zadyrken çykmalylar. Men bütün günüm hereketde, men bütün günüm müşteriler bilen ýazyşyp sipariş almak. Biram sürekli kargolary paketlap kargo vermek. Bir de her hepde küçüğün hepden ürün getiren, sürekli ürün getiren men. Sen getiren tavarlam anında gutorya wagtynda. Sen üçün top 3 türkmen YouTuber kim? Top 3 men kendi YouTube gören adam däl, men kendi diňe işle bilen meşgul diýenim ýaly. Medya tema işte ova. Buram seni tanayan. Üçüncünü tanamak kim bilemok. Aslında teada çıkanlar yadıp da cennet geleli guruluşuk gepleşik edelini tanamak. Näçün geleýin? Top 3 Instagram blogger. Top 3. Yani blogger diýip biljekkä iň birinji başda gowarýandym ve işini gowy etýänleri saýlajak. Sonya var. Şon paylaşan zatlara gyzykly. Germaniýada ýaşaýar. Son Aym Papinova Balty. O da gowy zatlar paylaşýar. O iki. Üçüncü. Blogger diýip biljek adam ýok sebäbi. Hiçbirimiz blogger däl, diňe Sonya blogger diýip bilýänmen. Galanları. Bir sany oglum var, adım bilemok ýöne zat etýär, köçede reportaj etýär. Oňa da gowy sahypasyny alyp barýan odur. Şoňa blogger diýipler. Sen gyzykly zatlar paylaşýar, aktiv. Ondan ýa-ni men bile 3-4 aýdyr eşik alamak, şo eşiklerimi geýip otyrym. Protsanda pul goýaýyn diýip. Sana şu ýerde mujik diýip bilýärsiň. Diýip bilersiňiz. Tamam diýerler, mujik diýerler. Men Instagramdan hemişeki agdalarym bar. Diýerler, maladet, sen ýalgyz görmedim. Sen men öz ýemem okudyp beren bir adam. Üniversitede okudyp beren. Ikimizde diňe bir seçenek bar. Ýa jigim okumaly, men okumaly. Men işlendim, jigim okudaýym. Näçenji kursda jygy? Şu an birinji kurs 2 geçip otyr. Ata-ene kömeýdenokmy? Ata-enem ýok. Türkmenistanda. Yok olarum Türkmenistan'da diter. Evde. Kakamız 2 yaşımızda bizi taşladı, gitti. Başka ayağlarla, başka çağlar boldu diye eşittim. Ecemiz 8 yaşımızda rak keseli oldu. Aradan çıktı. Hatta kakamız Ecem'in sadakasına ölen gününe bile gelmedi. Hiçbir şekilde. Benim için kaka yok. Yani öldü deyip bilen. Sen adam ayağı ölüptür, bir yoğulanın yerine gelmez mi? Cenazesine. 2 sany çağısı var. Bizem içiler dedi soranok. Şol maşgulesi de batlı oluversin. Näçe ýyl boldy habarlaşmaňyz? Şol taşlak gidene 2 yaşımızdan beri boldy, hiç ýyl habarym yok. Kim sizi seyrediyor şol yaşınızdan beri?
ejemi olandan soň bizi garnaşlamamız 2 sanak. Yani ilki bir garnaşmaly 1 ay seretdi, soň ýene bir garnaşmaly 2-3 ay seretdi. Mamam biraz kesel, ejemi olandan soň biraz kellesi ütgedi. Özüne gelýänçe bizim garnaşlarda gabaldyk hany. Soň özüni toparlady, özüni ýynap başlady. Bizi aldy, mamam seretdi, daýym seretdi. Daýzam bir gapdalan seretişdi. Holla şonmany. Son yaşım 18'den geçti ve Türkiye'ye gitdiniz. 18'e geçti. Diýdiler, hani özüme mekden iň öpde okuwçylaryndan birdim. Her ýezek diýdim, öpde koýadym, men uniwersitet okujak, molim boljak. 2 ýyl Mahtumul Üniversitetine synaşdym. Egzaminlerden bolmady, ýykylym. Diýdiler, sen durmuşa çykaralar. Gudaw gelsinler. Hani her kim öz başyna soğumak net boldy. Hani dedim men çykasym gelenok, men Türkiýe gitjek. Şeýdip, saň hiç ýerde elimde pul ýok. Instagramdan joralama o wagt 20 000 tatpişçigim bardy. Instagramda şuna bir zat ýazdym. Ve şu wagt şonu nädip ýazanyma özümim bir hili geň görýän ýa-da utanýan şolar ýazat. Dedim men ýagdaýym ýok, hiç ýerde araňyza karz berip biljek barmy? Ve dostum sağ olsun 6-7 sany hem oğlanama hem gyzlarama maňa $50 pul karz berdiler. Men bärik geldim, işläp 6 aýyň içinde berýärlermi üzdüm. Arasynda $200 berenem boldy, $50 berenem boldy. Janlar sağ olsun, onuň gadryny bilýän.